Salam dostlar. Men Pälwan Parahado. Bu günki wideomda men sizlere kodsuz ýagny introň işläp duran kody bar. Ine gül ýaly işläp dur. Barmy? Ine koda men ha. Tu dikme diktoy. Açyp dur ine kody. Bu kody opisaniýa bölüminde goýup geçerin. Diktoy res birinji. Birinji ine. Eje. Ine. Dostlar bilen TikTokda maňa agza bolmagy unutmaň TikTok. Ine şu imo video, imo videolary ýasap goýaryn. Ine. Şular ýaly videolar ýasamany bir gün videosyny goýaryn. Arkaýyn boluň. Bir minut YouTube'a marlap göreli. Ine YouTube'a girdi. Bir minut çıkıp YouTube açtım. Ine dostlar. YouTube açdy. Ine dostlar YouTube açdy. Kanalymyza geçýär. Kanalymyza geçýär. Dostlar şular ýaly kodsyz VPN'ler işläp, şular ýaly kodsyz VPN'ler gerek bolsa siziň diňeje etmeli işiňiz kanalyma agza bolýaňyz, wideolaryma laýk basyp, jaňja zilisini açyk goýýaňyz. Dostlar, meň aýtjaklarym şulardan ybarat. Kanalyma hökman agza boluň, wideoma hökman laýk basyň we kommentariýalarda belläp geçiň şular ýaly wideo çek diýseňiz, men size şo wideony çekip görkezjek. Honanda häzirlikçe baý baý.